Selamünaleyküm. Neredesiniz? Nerede verdi? Hemeye salam dostlar. Hemeye hoş geldiniz. Bugün bilişiniz ýaly Nesip Edin'nin konkursun birinci etapyny jemläýäs. Konkursun birinci etapy näme? Pullar bilen Redmi 9. Beýleki 4 telefon we eger şu konkursda häzir aksiýony köp adam gatnaşsa belki indiki etapda ýene pul bayraklaryny artykmaş üstüne goşmak mümkin. Şeýle diýilen şertler bir ýene ýatladyk geç. Öňkünkülük dostlar şertleri bilmeýänleriniz üçin programmaň ady nämedi? Programmaň ady häzir Lizoner mi näme şonday diýäs. Aslında YouTube gift etmeldik. Ýöne şu gün onu YouTube bilen problem boldy diýip bugün ýazışdyk eýeler bilen. YouTube bilen problemasy bar diýdi. Şeýle görkezeýinler. Has bolar şeýdi görkezsek-de. Takine şeýle geçýäs. Şu programmada diýädik özünde. Kecimit fokusam düzüdür. Aslında şu programmada diýädik ýöne käbir sebeplere göre şu programma gowy işleýänok diýdiler. YouTube'a girip bolanok awtorizasiýa edip bolanok zat diýdi. Şoň üçin buny Lizoner'de diýäs. Size görkezeli şeydi. Kemallam Lizoner'de diýdi. Ama Instagram üçin has gowy ýöne YouTube'da ýanky programma hasam gowda. Tak. Şöyle dursun. Aşağıdan burada dakaymanlıkla salfetka koyayım mı? Alın salfetka. Belki aşağıdan koyayım mı? Onu da öğrenmedi, biz görünen bu hatta. Anı sen taksan tam gararsın. Balık atan demek. Bunun hiç sağlam olmuyor. Ya şöyle olma. Biz görünen şey daha ya. Karaşda şol neme bilen saylaýas. Programma Näçe tesvire göre dälle, adamlara göre, yani bir adam näçe tesvir ýazan bolsa da düşünür bilim diýip umyt edýär. Yani 5 tesvir ýaz, bir tesvir ýaz. Adama göre saýlan üçin şolar çykýar. Şeýle bir da fikir etmeň bärde näçe köp tesvir ýazsam çykar diýip. Ýok, ýekece tesvir sanyýa, şo hemme köp ýazyň, az ýazyň tapady ýok, ýekece tesvir ýaz sanyýa. Bir account'un tesvirini ýekece tesvir diýip sanyýa. Şoň üçin ýagny köp tesvir ýazan peýdasy ýok. Glawny şo ýazan tesviriniň arkasynda konkurs diýen söz bolsa boldy. Şertler ýadymyzda bilýänsiňiz. Konkurs bölüminiň aşagyna istendik tesvir ýazyp arkasynda konkurs ýazmaly, şo bölüme like basmaly we näme etmelidik? Bizim sponsor bolan kanallarymyza agdal bolup çykmalydyk. Häzir dostlar şeýle burada 480 ýakyn adam bar. Hanonda hemem bilelikde dostlaryňyz bilen şu konkursy bir paýlaşyň, 500-den geçeli göni başlaýat we şeýle burada Instagram araňyzda gatnaşmadyklaryňyz bar bolsa, edil şu efiriň aşagynda bölüm bardyr, silkasy durandyr. Şoňa geçiň konkursa gatnaşyň. Ene 5-10 minut wagtyňyz bar. Wagtyňyz aslında bar ýöne häzirki bölüm üçin hem diýen diýjek bolýanym şeýle burada indiki hepde 6-njy günem aslanoy konkursyň etapyny jemler. 4 san telefon bolar we Nesip Edin'den ýene artykmaç ýene de goşar pul bayraklaryny bu bölümde 5 san pul bayragymyz bar we Redmi 9. Ananda aksiýony bolun. Ve dostlar men üşäpdim askyrma jok boldy. Zordan oturmuş bar. Ýüzüň näme diýme? Bele. Näme diýersiň? Program açyldymy? Tak. Program açyk taýyndy. Men az 5 minut garaşaldyydym, bir zatlar aýdyp berem. Düňki efir barda aýdyp berem. Düňki efir barda aýdyp berem. Dostlar Instagramda düň görmediklerimiz ba bolsa beýenje Raif bilen göni efirde aýdym aýtdy beýenje Raif. Gyzykly efir boldy, efir sahnen etdim. Gidip mediatyma Instagramdan görüp bilersiňiz. 77 minutçukla. Çaýaly oturup görüp bilersiňiz. Ve indi dostlar ýene şunka burada her hepde ya 15 günden Nesip bolsa şeýle jana feste aýdym aýdyp bilen aýdymçylarymyzdan başlarymyzdan mehman edip gyrkylja efir geçirirler Instagramda. Aýdym aýdyp geçirilmediýseňiz YouTube'da mehman kabul edip bolmaýar, şoň üçin YouTube'da geçirendik, Instagram'da geçiripdik.
Hemem dine aydım aýtýan näle bir belli olan aydymçy olan aydym aýtmasa da aydymçy olan Ava. nemeleri. Tanalmayan diýildi. Sizin gızıklanyan adamlaryňyzy efir açyp isleýän soraglaryňyzy berip bilersiňiz myhmanlara. Dostlar şu an 500'den köp adam görüp duruz, yine 100 like var. Kanonda hememiz bilelikde Cemlenç 2 like atılış efiri gün 500 like olsun anı garaşyar. Ve yine burada çünkü burada ses video go gelip durmu bir plus yazsanız ses video go olsa bir plus yazıp geçin bir haberimiz olsun sesin videonun go olumundan. Şu an yani. Ses go gelýär size. Plus şu an. Bilýär. Like en tek 500'e bar ama hana hemen bilelikte like basalım dostlar. Men çaýym alyp gaýdaýyn sen Çay, gülmäýdi. Burnundan kaptak. Aýyrly da. Devran birazcık vat keseleptir, dümeleptir. Like 500 boldu diýär. Adam 500'den geçdi, like en tek 500 bolana. Şeyler dostlar, aksinci olýar. Ne ilki bilen etek hiç sada başlamadan ol. Bir zat belli geçin orada ayını kabul olsun. O doğa dileklerini kabul olsun niyetlerinde yetin. Näme orada ayı inşallah hemme gerek mätäç bolan adama çıkar, mätäç bolan adama düşer diýip niýet edýän mene Umid edýär. O, çünkü bir zatda men üçin hem Devran üçin hem beýleki mejatym agdalary toş. Komanda topordaklar üçin hem hiç kilek tapawut ýok da kimin utany. Tapawut bar, haýsymanda tapawut bar. Bir mätäç adam bolsa biz üçin gowy. Yani geçen konkursta dostlar häzir bir belek geçen konkursta biz telefon al goýduk, o telefon goýuldy diýip iPhone 11 bilen aile bir koyduk. Şu konkursta ken bir neylelik bildirdiler anılda ken ve yazdılar. Çünkü bir datta bir azap edýän soňdan neylelik bildirseler gepin gysgasy bir orçaýdamyzy неприятно. Ne tip bolsa bu konkurs özüňiz görürsiniz hemmelat görkezini geçer. Adamlar biz saýlandy, şonam ýadymda saklan köpüsi pikir edýär, siz saýlansyňyz, öz bilýäninizi berýänsiňiz diýip olur ýalbat ýok, adamlar biz saýlandy. Adamlar özüňiz görürsiniz, programma saýlaýar, programmany bilen saýlaýar we programmam random saýlaýar, ýani kimin düşüşi belli däl. Tak što bizden maňa çykmady, zat diýip kahar etmek ýok. Bu gerek çykmady, indi gerek çykmaz, soň gerek çykar. Näme diýär türkmeniň bir sözü bar. Ýaşy niýet ýarym döwletdiň ýaşy niýetli bol. Dogrymy? Ve geçen gezekde iPhone bir sancak iPhone oýsaň az telefon goýup bolýar diýip bu ýerde köpürek telefon goýduk. Şoň üçin hem iPhone goýmadyk. Düşünen bolsaň. Bu bayraklardan goýduk bu gezekde. Ýok, şoň ýanna kän telefon goýup bolýar, hoç iPhone goýmasaň has gowy bolýar siz üçin. Indi bu gezek kän nägilelik hem bolmaz diýip hem pikir etýän hem umid edýän. İkisini birden edýän. İkisini bilýän başladaly. Onda näme dostlarymyza uğratdyňyz? Like meni tek görme. Like 500'den geçer. Gün efire başlaýar. Han onda like 500'den Pul geçelim. näçe diýin? Aýtmadyga pul näçe diýerler. Pul o taýda ýazykly. Konkursun aşağında şertler, kap, balojny pul näçe bayrak. Ýene bir gede aýdy geçer. Tak. Apsaniýan intihamatçy bilýändiňiz. Abi sizin hakykatdan apsaniýa silkalar hem goýýarsa dostlar şu taýda. Bak konkurs bölümünde. Grazykdadyrlar näme basýan bolýan silkalar açylýar täzeliklen. Her aýdymyň silkalar da şota apsaniýada. Tak. Bayraklar aýdyp geçeli. Eğer aýdaly soň ýene bilmedikleri üçin. 8-nji, 9-njy, 10-njy ýerlere 200 manatdan, 7-nji ýere 300 manat, 6-njy ýere 500 manat, 5-nji ýere Redmi 9. Şu bölümde jemlenmek bayraklar şular. Indiki bölümde, indiki efirde, maýyň birinde jemlenjek bayraklar. 4-nji ýere Samsung Galaxy A11, 3-nji ýere Samsung Galaxy A31, 2-nji ýere Redmi Note 10, 1-nji ýere Samsung Galaxy A51. Ine şu telefonlar bayrak bolar da. Bu bölümde de ýan gaýdyşymyz ýalyş olar. Anonda like 500. Men burada düşünüp bilemok da like basmak ansat men pikirimçe. Näme şu like basan o like sany 300'e geçdi ýani.
Özüňden 600 adam bolup oturýarsyňyz. Kim like basmadyk bolsa, han like-na garaşýar. Yok, Gön like, başlaly. komentariya goýýarlar. Ýalňyşam goýýarlar. Like Ýokarda diýip düşünürsen Aa, anan ne bolýar? Näde düşündireyim men onu, döwran, näde düşündireyim men onu. Senen prikol tutýan. Tesvirlerde like basmaly däl de dostlar, like-y Efire basmaly. efire basmaly. Efire like goýmaly. Böyle like koyan ya, koymalı. Hani like'lar, ana köpel başladı. Hadi like'lar. Ana düşün Aktin molalı. Gün başladı dostlar. Aktin molalı gün başlıyor. Ondan son random bilen programını zat koyas gün başlıyor. Sylkany. Hani siz like'lar doldurun. Arka edelim. Ben silka Aynen, olsun aynen. görkezeyim. Ayla. Dostlar, şular ýaly görün, özüňizem, görünüpdir. Tak, girýäs, video ine. Konkurs bölümü. Konkurs bölümü. Ne konkurs bölüm? Gön ine. Silkan alyaf, ne şutayda silka. Dur Dur, gör men görkezeyim. Tamam, görkez. Ha, me. Şöyle özüm taklattım. Silkan Ne konkurs. seredin dostlar? Silkan alyan, aňarda görünýär zaten. Arka fonda gidip durýar programmanyň. Ine konkurs bölüm. Aşağı bir görkez konkurs bölüm diýelim. Ine konkurs bölüm, ine göründü normal. Göründü. Allık silkanını sonuçta ýene bir dat onu. Silkanı getirdik. Şu gün ýörüýte şu silka üçin $3 töläp, $3 ýakynda rublda $3 ýakyn töläp radet koyduk. Ine starta basýan onu dostlar. Starta basýat gönäder 2 minut 3 minutyň içinde radet ýa, tesirler tanyýa. Ama çelli şeyde Manda çaltamaly ara Sylkany ämi? Gön 2-3 minutyň içindedir. Zat tesirler tanyýam. Dostlar şunky bir dat bölümni, ýalňyş bir bölümden alansyňyz zat diýip pikir etjek bolsaňyz, pram randomizer programmanyň arkasyndan şu konkurs bölümüň videosy gidip durýar, şondan görüp bilýärsiň, ýani birden kelläňler şonky bir soru gelýän bolsa, Gelýän ýokdur. getirip oturmaň ýani diýjek bolam, şu bölüm programma arkasyndan gidip durýar, görersiň özüňde. Ýatýagy başlady. Ha, bratcan, terede Sylka gidip. Şu zady pikir edin, Ramazan aýyny, Ramazan aýy, orada aýyny hiç kelläňde bol. Birje 2 gramam getirýärmen, adalatsyz bolýar, ýani çesni bolan nokta atdy. Maksimal şekilde çesnidir, maksimal şekilde adalatlydyr. Şertler öňe aýtdyk, ýene bir gede gaýdýas. Bölüme like koymaly. No, tesirde konkurs söz bolmaly ve sponsorlara agda bolmaly. Ondan soň ýene bir gede şu zat belläk için ez köpüsi bilmeýär we köpüsi şondan da etýär. Dostlar, häzir mysal üçin diýeli, Planyň kanaly çykdy. Şo kanal açýas, ýöne haýsy kanallara agda bolanyny görüp bilmeýär. Näme üçin görüp bilmeýär? Düşündireyim, men size düşündireyim. Geçen bölümde de şol sorap köp boldy. Görüp bilmeýändiň sebäbi, eger şo kanal telefon numerini registrasiýa etmedik bolsa YouTube'da ve YouTube'u profesional şekilde ulanmayan olsa kanallar görkezmeli. Yani lübüçiski bir Gmail üstü bilen yöneki açılan bir YouTube kanalı ýaly bolýar da ol entek profesional şekilde geçilmese o kanalda beýleki zatlar çykmaýar. Kanaly, haýsy kanala podpisasiýa eden bolsa o kanalyň kaçan döredilen bolsa şu zatlar bolmaýar. Şoň üçin birinci o köpüsi geçen bölümde şonky näme üçin on kanalynda kanallar görkezmeli diýip ýazanlar bar ve şonky ýazanlaryň özleriniň kanaly şonky bolup çykdy. Men girip göremdim. Şoň üçin olada ünsvermez. Biz kanallar boldy. Bizi silkasyny alyp koýas we şo kanala surady uratýar. Mysal üçin döwradyň ýa meniň ýa mejitimiň ýa bardagyň suradyny uratýar. Şo surady öz kanalyň glavnysyna goýdy. Şo surat üýtgeje biz şo silkanyň üstü bilen şo kanaly görýäs. Şo kanalmy ýokmy? Eýer arkaň bilýär. Ýani berde hiç kim Allah'ın bilmeýär, bizi de bizem olur Allah'ın. Yani diýjek bolýan bady mine şunu ýalat düşünýärem. Şo kanalyň sylkasyny biz kopýalarymyz üçin edir şoňa meňdeş kanal sen tereden ýasasaň sylka başga bolýar. Düşündiňmi? Şolut diýär. Yani hiç kim Allah bilen ok adalatsyzlyk bolanok. Bäre oturjo başlady, muny tutup gidelmi? Düşünýänsiňiz diýip umyt hem pikir etdi. Daha minut köp bolýar. Tak, indi bu pikir etmen Muhammed Rahim sen haram etme adam etme bu programma açılan üçin görüş çykdy. Ya konkursam diýmändir, onun için gatty bermeýär.
Gatnaşman da. Ha? Da. Oğlum doğru. Niye bileyim şu men şu programmanın qow görmeyen tarafım ba hem tesvirlerini çıkarmaya da şu adamın bileyim. Ha bir tesir. Bir tesvir çıkar ya. Düşündün mü? Ha. Misal için önkü bu programma näme edýärdi? Bu programmaň edýän işi bir adamın näçe tesvir yazan bolsa şu bölüm aşağıda Bilýän, öňküde bu. Bu görkezmeýär. Şol Şu an öňkü näme diýdi? önkü işten okdydy, birinji güne çelli işlejegi belli diýdi. Bele. Bolly, yöredik mi onda? Näme edýär? Her 5 accountdan saýlaýasmy, sekund belliýasmy? Bärden soraýaly. Öýt, dur. Ýa-da dostlar belli bir mesajı sekund ya bir minut oýup gideliňmi ya 5 gerek basyp gideliňmi? Özüň like koýup bilmeýän. 1 minutda köp bol ya. 1 minut köp bol ya. 30 sekund diýeli, 30 sekunda çeli biz basyp durýar. Olam Sonra böyle. 30 sekund bolanda haýsy çyksa şonu saýlaýar. Şonky ýaly edelim. Ya bolmasa 5 gerek basalım. Masal üçün diýel 5 gezek. 1 2 3 4 Dört, 5. beşinci 5-nji saýlaýar. 1 2 3 4 5. 5-nji saýlaýar. Haýsy ne edelim? İzdirler 5 mi masalı. ya sekundmy? 1 sekund ýazýar. 1 sekund belläli diýär. Sekund. Şu wagt sekund diýip belläli diýen köp. Häzirlikçe 5. Sekundda da hayal bassın. Sekund. Mesela 30 sekund 3 gerecek bassın, 5 gerecek bassın. Bolmaz ýaly san has adalet olur diýip pikir etýän mene. Yani 5 gerek bassa, 4 gerek bassaň 5-nji mutlu. Tere tutarda 5 sekund diýenem, sekund diýenem bar, 5 diýenem bar. Şonky ýaly diýär. Bir gezegen belläs, bir gezegen 5 belläs. Olam. İki tarafından göğün tapýar. Gitti onunla ilk üylenin sonundan 200 manatdan başlayas, İlk doğru mu? sonradan başlayas. Sonra şunky ýaly bir ýene bir da belle keçeli. Bu bölümde pul kazanıp, bu efirde pul kazanıp, indiki glavny efirde telefon kazanıp bilmeyen diýen bir zat ýok. Pul kazananlar ýene telefonum kazanıp bilýär. Problema ýokdur. Ýöne eger şu bölümde Redmi 9'u kazanan, indiki bölümde telefon kazanasy ýok. 2 telefon alma seni, 10 ýalan bolmaýar. So, dawa gittik ondan. Tak Gittik. Onlar bir ýerdek 5 gerek basaly, birinji gerek. Birinji ýerdek 5 gezek sen sekundan beri açyk oýnaýan, oyun açyk durmaý, şu oyun oýnaýan. Yo, bir daha skaçan edip durmaýan. Gittik ondan. 5 gezekmi? 5 gerek. Onda birincide 5 gezek gidýär. Aydaly ýatdan çykyp 200 manatyň bayragy. 10-njy ýer. Gittik. 1 2 basylmady. 2 3 4 Iňsim gitdi. 5 Hop. Maksat Teçmuradov. Teçmuradov. Üstünlük dostlarım diptir. Konkurs dip yazıptır. Kak paложено belläpdir. Kanalını şutaydan görýäs. Yine dostlar görüşüňiz ýaly kanal yine boş. Näme üçin boş? Ýanky düşündürüşme ýaly. Kanal professional şekilde açılmasa yine şunky ýaly boş görkezýär. Maksat dostumuz. Maksat Teçmuradov seni gutlaýas. Mejitimi Instagramdan ýazýan kanal ссылкаsyny alýas. Maksat Teçmuradov kanalın ссылкаsyny alaly. Yine şeýle. Hop belledik. Şu indi sekund belliyiz. Sekundan berdi. Yavaş. Sekundan berdi tutup ekranda tutup hareket edeli diyorum. Tura. Durdu. Sıfırla. Men şu yerden etsem görünýär dostlar. Bulan bir kirin eşin ya, boşun ýadyrsa görünýär. Azıcık berra. Neşin ýaly edeýin men karoçy. Olanlar görünýär. Basyan görünýär. Onda näçe sekund edeli 30 sekund, doğrumy? Ýazdylarmy? 30 sekund ýazdylar. Yo 1 minut köp 30 sekund. Onu 30 sekundda durdurjak men. 1 2 başladyk. Dawa. 1 Ya Muradov 98, Gadam Gökov, Bezamit Murad. Dursun Dursunova, Kıvanç İşanov, Felbi Aman Muradova, Dünya Serdarovna, Amatlı Matematika TM, Bezirgen Muradov. Bunun kanalı açık şoň üçin şeýtdim ya. Bunun hem kanalı açık. Gitti. Hop 30 sekunddan 31 walla yetişmedim ama Yetiştik işte aytsam. Yukarıda bir ayva ucuzda ya ayva medya tamam konkursunda bize koyulan payva deyiptir konkurs deyiptir. Çözdü. Ertuğrul Süleymanov Ertuğrul kanalını şey deyip qıra çek koyalı. Ertuğrul Süleymanov bunun hem kanalı edil yankıyalar. Yapık bir kanal.
Yankı dostlar Instagram atmanız yıldızlıklar çıkıp ses verendir. Şu kanalda ne için yıldızlıklar çıkıp ses veriyor. Şu kanalın profesyonel şekilde açık bolan için şey diye kanalları, zatları patbisin der şonu görüp böyle. Şonun için şeyler. Tak, Ertuğrul Süleymanov. 9. bayram eyesi oldu bu dostumuz. Kıpıravaç. Oğlum 200 manat O. yapışmadı. Şey diyas yapıştır. Ne gittik. Şöyle yapıştırdık. Yapıştırdık. Dur yanlış oldu. Şu tane alalım. Kapıraç. Yapıştırdık. Telefon bana versene. Sıyılkasını al otursa olanlar o aldık bollu. Oğudan koş geldiler. Berekelam. Ertuğrul Süleymanov biz bilen kavurlaşan 200 manat bayramı var. Konkursa bir de öyle. Gittik Hadi deyip 7. yere. Doğru mu? 7. yere. Yeni 30 sekund tutayın ama olanlar beyler. Aa 30 sekund normal iken. Dur 10'u verdik. 9 verdik. Dokuz- 8. yer. sekizinci yer. 8. yere gittik. Yeni 200 manat. Ava yine 200 manat. Son 200 manat. Gittik ondan. Bar 2 3. 3. Daha. Durmuş Sahipası. Ruşen Yegencev. Begen Shumakov. Hemme üstünlük deyiptir. Mergen Gurbanaliyev. Gülşat Mehmet Gurbanov. Kerim Hıdırov. Ayna İmanova. Akademikov. Atacan Amradov. Ve 30 sekund. 30 sekund. Cumagul Şöhratova. Şöhratova. Cumagul Şöhratova. Näme der selam Herkese iyi şanslar konkurs. Konkurs dedi var. Şertler yerinde. Gülyali. Oo, indi Cumagul'un sahipacığına giriyoruz. Gir. Şöyle. İndiki sahipa. Cumagul Şöhratova. Kanal yapıp TV açık olsa iyi bir daha var ediyor. Sıyılkasını alyaz. 8. bayram neyesi. 8. bayram neyesi. Etaj gidiyoruz belli oluyor. Gittik onda 7. yere. Cumagul'u kutlu yaz. Ava bize Instagram'dan ya diye bayracığını al ya. Sen sakla onu. Ha telefonu al. Sekunda git. Dur. Evet. Täze. Indi sekunda gitmeli indi. Indi sanalı Beş- sekunda beşinci yere gitmeli gidelim. hava. 7. yere geldi. 10, 9, 8, 7. Ava, 7. yedinci yer yer. 300 manat. 300 manatın eyesi kim bol yakar? Tak 300 manatın eyesi 5 tane tanıyar. 5. dostumuz kim çıktı? 300 Şonu manatın saylayar. eyesi. Gittik onda. 1 2 2 3 4 Yine bulameyesi. 5 Omar Devranov. Oralı bayramı Bayramı kutlu olsun. Allah can hemme dilerini kabul etsin. Allah can beni tutayın deyip. Meni tutupsun, tayin Omar. dilen kabul olupdur Omar can bura. o tutupsun berekella. Bize Instagram'dan yaz. Şöyle. Sıyılkalarını alıştırayız. böyle. Kanal. Yap kanal. Aa, yine sırana şu tane kanalına koyalım. Sıyılkalarını alalım. Tak. Omar Devranov. Belledik. 7. bayram eyesi ve 300 manat kazandı. Şimdi yine 30 sekunda geliyor. Yine 30 sekund edelim yine sekunda oraya. geliyor sonra. Şimdi 30 Altıncı sekunda yer. geldik. 6. yer. 500 manatın eyesi. 6. yer 500 manatın eyesi mi? Avo. 6. yer 500 manatın eyesi. Bir mı kameran över. Dostlar yankı çıkan bayrak adanan dostlarımız bağ olsa ya siz tanıyan olsanız bir de Medit'ime Instagram'a yazsın. Yoş efir görürler. Efir görün de Albüm yazarlar. Yazarlar. Onda näme dostlar eýem 5. bayramımız biraz bu näme diýseňiz 500 manat seriozny bir bayram. Ses video goýda memme zat gowy görünüp duran bolsa plus basaň ýene bir habarym. Bular 5 basın diýip otyr. Sekunddan. 5 basal men pikirimçe de 500 manatın eyesi 5 basal.
diyor. Biz için tapağı diyor. 5 mi? Şu adayımız Ya atmak. Gülyar Elya ses saat Gülyar Elya. Ses saat Gülyal gelen olsa yine bir gedek soruyor. Sekund edelim mi ya 5 verir. 1 2 3 4 5 mi ya 30 sekund koyalım diye. Yazın qaraş yaz. 5 ya sekund. 5 Şu anda 5 gidip dur. Dinge 5. Hmm. Bolya 5. Şu an 5 gitti yine. 5. Ama sekund var arasında yine 5 kendi yerler. Onda kameran ördük gittik 5. Devam bayram. ediyor dostlar. Eyesine 5 şunmanadın eyesine. 5. 5. bayrakta 6. bayrak 5 şunmanadın eyesi. Onda sahne yazma goca tut yaz telefonu. Gülyal telefon. Tak. Ne mi? 5 mi? 1 2 2 3 3 4 İneden 5 şunmanadın eyesi. 5. 5 Tedevül tekey var. Bu daçi konkurs zeytten. Berekeler konkurs sözü var. Silkalar, menkalar, alias 5 manat kanalını kadalan. görüyoruz. Tedevül'ün Tedevül. tak Tedevül'ün kanalım yapık. Görüp olmaya. Hem biz barlar, şirkler arkayım onu da olsun. Adını tanıyayım. Kanalına atlam yazıp kalalıydı. Silkaların atlarını alıştıralı. Şuat mün adam cemlendi de. Bu adam cemle. Tezden bir salamlaşılı buradan görmedikler bağlısı. Tezde gele buradan aranızda tezde Allah gelenler Tedevül bağlısı. silkalanlık. Kime salam kime hoş geldiniz. Yani mün adam bolup köp mü? Kovur hatta mün adam efirde oturmak. Buysandır yani burada. Hemen de salam. No. Dostlar, inni geldik. İng bir şu efirdaki İng bir gowy zada geldik. Redmi 9. Oğlum Redmi 9 kime çıkar ka? Go telefon tanışamda da var Redmi 9. Di öz bahasına göre has gowy telefon ama. Şeyle bir zat mehtaç olana çıksın, ihtiyacı olan bir adama çıksın, toylara olansın. Şonk ýaly bir ýaşy niyet bilen dowam edelim dostlar ve enteýin şu an görüp dursunuz. Şu bölümün aşağında silka var. Konkurs bölümü var. Şu bölüme geçin duran şertleri doğru şekilde düşündürýär. Şertler görün, şertler yerine getirin. Nesip bolsa aslanoy bölümem, aslanoy efirim. İnniki hepde 6. gün Türkmenistan saatı bilen 9'da başlaýandyr. Edil şu günkü ýalyp ýadynızdan çykarma. 1-nji maýda. Onda näme? Redmi 9'un ýesini belläli dostlar? Taýyny. Ve sonra alay Redmi 9'u bianki alıp 5 yere edelim mi 30 sekund edelim mi? 5 edelim mi? 5 adamdan taýlalyn ýa-da 30 sekund edelim mi? Hany? Garaş ýa sekund ýa 5. Sekund ýa 5. Hany? Ýören. Tak 5 diýelim 5. 5 kelme. Sekundum var. 5. 30 sekundum var. Sekundum var. Sekundum var, 5'im var. Ona sekundum etmel, 5'im etmel 10 gedek basaly. Şu has go olarm kadiýe. 10 mu? 10 gedek bassak. 10 gezek normal basalım 10 gezek. Normal 10 gedek basalım mı? Plus koyun onu. 10 gedek olsa desene plus basın 10 gezek biz göreylik. 10 gezekliğin plusa basın. Sekund. 10 gedek. Näme de olsa go bolýa da 10 gedek bir geçtin täzelsin tesir çıksın. Hani göreylik näme diýerler. 30 diye 1 5 diye Ses giç var yani olma mümkün. mümkin şu wagt münden köp Näşe, bir düşünýär. Nihalam balam. Am dostlar aktiv olun. Bu konkursam gayret edin dostlarınızla bilen paylaşın. Olaram gatnaşsın, olaram görsün. Goy bakti işlen adama çıksın, goyun mehtaç olan adama çıksın. Orazy bayramlarda. O ne del ama o ne del men pikirimçe de o ne delin. Ya telefonla 5 gerekde duymasınlar bir kızı gitsinler. Ne? O ne delim? O ne delim. Plus ya 10 sekund ya. Indi dostlar siramla bolluy. 10 belledik indi 10 adamdanım şu vadı belleýändiris. Tak. Öwren kameram. Redmi 9 alanla PUBG oynayacak şu telefonu. Onda näme dostlar? Şeýle goýaýyn, şurada görünsün da kansa. Sen goja şey tutup durma bas ya. Go görünsün şu neme olmasın son. Da var. Onunla dostlar gittik. Son gısanma hersinin adına Aa hersin adını oka geçeli. Sen adını oku men sani yitirmeyin. Bolmaz sani yitirirsin. Da. 10 sani na. Bar.
Atacan Permanov geç. 2 Aylar Kolbayeva geç. 3 Atamurat Gulnazarov, 4 Salih Nurgeldiyev, size ne vizyon. 5 Tumu Studi Komedi, 6 Dursun Cemal Amanova, 7 Dursun Odayeva, 8 Nizamov, 9 Garaş, Sehergül. Dostlar, görüşünüz yalışı dostlarımıza şu güne ne pavizyon, ne tip olsa 52'de pavizyon. ve Redmi 9'un eyetem 10. aylar. Sen mənə udaçı işinizdə üstün konkursu var. Serep ne ştayda ne dostlar ne bize de bertege kahır edecek tapılar, bermese hem kahır edecek tapılar. Ne medeli indi ştayda ne aylar yazıptır. Yani konkurs barada burada bar ştayda kemen udaçı işinizde üstünlük dine üstünlük deyiptir. Yani şerttir konkurs sözü bolmalı. Olmadı konkurs ya. Tak, indi siz yazın. Minus olsa berem zok, plus olsa da ber. Yani şu gıycağın yerine özünüzden koyup görün. Eğer birden diyelim size çıktı telefon ve siz konkurs sözünü yazmansınız. Yadımı. Her kim işe şon kağıdını düşünün özünüzü yerine koyup görün. Az plus minus den gitmesin de. Yazın da indi az berme diyenlere bersek katı görür, ber diyenlere bermesek katı görür. Bizim üçünden bermek bir has bir makul. Ne için diyeni gıycağı. Yani hemen udaçı işinize sünnikleyen olsa demek konkurs sözünü aytışaktı. Kök mansur attı men fikrimçe. Ya başka bir tesvirde yalanır. Yine şonki albardat bolup bilýär. Dostlar, her kim özünü şu gıycağın yerine koysun ve telefonu bereli mi bermeli. Bermeli olsa plus, bermeli değer olsa da minus. Hani özünüz aydın. Berim deyip köp yazýarlar, berelim. Plus, minus. Bermel olsa plus, bermel de olsa da minus. Siz aydın. Ber diye, dine, adalet diye. Indi adalet sporny вопрос da berde. Minusam ken. Ne etseňem? Şu aylar adını yazıp başka yazan tesirlerini tap bolmaýar. Nereden tapacaksan diyor. Onun şu tesir var ne tapacağım. Bermeli diye köpsi. Yine köpsi bermeli diye. Köpsem bermeli del diye. Tak. İň iştek, iň adaletli bir zat. Biz aylarany häzir belleýäs dostlar. Ne? Dinlen. Instagram'da mı? Instagram'da da голосование geçirýäs. Bermeli mi? Bermeli del mi? Bermeli bolsa berýäs. Ýok, näme üçin onu sразу edýän? O sразу edenden bolýar ama o 1 saatyň içinde belli bolýan zatlar. 24 saat dur ya o. Bermeli diýseňiz aylara bilen habarlaşýar, telefon berýäs problema däl. Bermeli däl diýseňiz hem inniki konkursda şo telefonu goşýar. Şoň görä ýöne bir zat aýdaýyn. Häzirden Instagram'a geçýäňiz bize häzir 5 minut 10 minutyň içinde edil şo голосованияny başladyk goýberýär. Şeylere şimdi berme köp ses alsa inniki telefonlar bilen Redmi 9'dan paylar berdiyseniz de aylara nesip bolsun. ana şonda adalet bolýar. Şu wagt biz bermän sanap bilmeýär. Bir köp bolar bir az berme bolar. diýenem köp da berdi. Şoňa görä Instagram'da öz sesiň sizin sesiňize garaşýar. Instagram'da ses berin şo hasam bir adaletli bolar. Dostlar, konkursa entägem birden gatnaşmadyňyz bar bolsa, aşakda ssilkajyk bardyr. Konkurs ýa-da bolmasa konkurs diýip bir bölüm bardyr. 2-3 bölüm öň ýüklendi de 2 hepde öň. Gatnaşyň hökman şertleri döwran aýdyk geçýär. Nesip bolsa 2-6-njy gün ýene gönü efirde görüşýär. 9-da 4 san telefon var. Eger berme diýseňiz 5 san telefon bolýar. Ýene de pul bayraklaryndan görüşýär. Sebäbi bugün berekelaýan aktiwdiňiz hemen de köp sag bolun. 1000 adama ýakyn efirde oturdunuz. Aýdan bir zatlar. Sana bolana berme ýankyly edel. Instagram'da голосование geçirelim dostlar. Berme diýip çyksa inniki 1-nji maýda Redmi 9'dan goşup paylar. Ýok berdiýseňiz de maýlara berersiz. Aýlaryň sylkasyny alyp goýaly. Aýlaryň sylkasyny alyrsyz. Aýlaryň sylkalaryny ýazyp. Arkaň bolda sen sag bolaş men alýa. Seni alıştyr onu. Onu näme dostlar Instagram'da görüşýärdir. Gün 10 minut. 10 minutdan da 7 minut 8 minut Instagram'da paylaşa görüşýäs diýende gelin Instagram'a manysynda. Instagram'a gelin sesini verin. O ýeňiçi dostlarymyz. Aylara diňe konkurs sözüni ýazmandyr. Şoňa bereliňmi, bermäliňmi?
Dostlar, yeni konkursta yeni uçan dostlarımız. Hemmeňizde pul bayraklarynız nesip etsin. Toýlarda soňuň, orada aýyňyzda, ola bir gowy günlerde soňda. Näme diňe ýaşy niýet bilen edýär-de siziň aksyny bolanyňyza garaşýar. Özüňde gowja serdiň öňkü bölümlerimde giýirin, like basyň, tesir ýazyn, görüň. Biz diňe siz üçin starat edýär, diňe siz üçin höwes edýär. Sizin bizi hasam höweslendirmek üçin like, tesir, başga zat gerekär. Agda olmadyk bolsaňyz kanala agda bolýar. Özüňde gowja serdiň. Meniň iň soňky urda aýdaýyn dostlar, garaçy sponsorlar ham gollan. Ýani şu bayraklar almaňyzyň sebäbi sponsorlar. Sponsorlar gollan, bize gollaýaňyz. Köp sag bolun. Men özüňde gowja serdiň hoş sag bolun.